Başka bir bellemel husus Müslüman doğanlar Ramazan ayı dine aç gezmekten ibaret değil. Kâvir adamlar näme fikir ediyor? Şu irdenin akşama aç gezsem şol ibadet şonunla bitýändir diýerler. Ya mesela kâvir kişiler Ramazan dine yatıp geçirýärler. İýa içýär näme gündüzleri ýatýar, geceler ýatýar dine şey edip näme agdyny bekleýär, agdyna çy galan wagt näme yatıp geçirýärler. Şuların hemmesi yanlış zatlar Müslüman doğanlar. Ramazan ayı yiyip içip yatılyan ay değil. Ramazan ayı köprek ibadet edilyen ay. Ramazan ayı nefsini terbiye edilyen ay. Ramazan ayı azıcık ibadet için yağdalayan ay. Ramazan ayına köprek ibadet etmeli, köprek zikir etmeli, namazlarımızı kılmalı, taravullarımızı kılmalı. Öz ervet kılık hasiyetlerimizi şu Ramazan ayını näme etmeli? Özümüzden ayırmalı, nefsimizi özümüzü terbiye etmeli. Ramazan ayı şeyle bir ay. Ama dine Ramazan ayını aç gezmekten ibarettir öýdýän kişiler var. O dine aç gezse orada şunun bilen tamam bolýandyr öýdýän kişiler var. Bular näme? Ramazan'ı düşünmändirler. Orada düşünmeyen kişiler. O Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada yine de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde, hadis Bukhari'de, Ebu Davud, Tirmizi'de, İbn Mace'de geçiyor. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aydiyar: "Men lem yeda' kavle zur vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yeda' ta'amahu ve şarabahu." Kim ervet yalan sözü ve boş işler taşlamasa, Allah Teala onun yiyip içmek taşlamanı mätäş derler diye. Yani orada tutan kişi gözünü harama seyretmekten goramalıdır. Dilini kulağını goramalıdır. İnsanların bir näçesine Ramazan ayını orada tutarlar. Emma yankı dişimize alakka onların oradası dine aç kalmaktan ibaret. Näme üçin? Sebebi kulaklarını ve gözlerini ve dillerini haramdan, gep gıйбаттан, harama seyretmeklikten, haram aydımsazlardan goramayarlar. Ve şol sebeplik hem tutan oradalarının sogabını yitirýärler, sogapdan mahrum bolýarlar. We näme öwrülýär bulan tutan oradasy dine guri aç kalmagy öwrülýär. Şoň üçin musulman doganlar şoňa gaty ünsöreliň, şeytan bizi hawa näme nefsimiz şu zatlardan bizi allatmasyn. Ben orada tuttum, bolly men irdinden akşama aç gezdim, bolly men boynumyň borjyny berja etdim. Şey dip pikir etmesin hiç kim. Orada edil yemek içmekten goran şuňa alakka irdinden akşama gözüňe de orada tutturmaly, gulaňa da, diline de. Şu zatlarym haram zatlardan hemişe goramaly we hususan hem orada aýynda goramaly ki galan 11 ay boýunça näme şul orada aýynda öwrenen zatlarymyzy, nefsimizi öwrenişdiren zatlarymyzy, gowy zatlarymyzy 11 ay boýunça biz inniki orada açan nämesin bizi aketsin şul. Şoň üçin şuňa da dikkat edelim musulman doganlar. Ve ýene de عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام جنة فلا يرفث ولا يجهل وإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم. رواه البخاري ومسلم. يعني أبو هريرة رضي الله عنه رواية أدلن حديثنا Bukhari ve Müslim'de geliyor bu hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiya orada kalkandır. Orada kişi ervet söz gürlemesin. Ervet hareket etmesin. Eğer bir kişi onun bilen dava edecek bolsa ya da söğse näme diýsin diye felyakul inni saim. Men oradaly diýsin diye. Orada da kâvir adamlar näme nefsine eýgerip bilmän aç bolan üçin kâvirler gaharjan bolýar. Şoň üçin şu zatlardan hem özümüzi goramaly musulman doganlar. Ve eger biri şuňa alaka bilen dawa etjek bolsa, ya janjal etjek bolsa näme diýmeli? Tursaňa hisat diýmen gorkandyr öýtjek. Şoň üçin näme diýmeli? Men oradaly diýmeli. Men bilen dawa etme. Kardeş, men oradaly. Bul ay orada ay, Ramazan ay, bul ayın hormaty wa musulman hiç wagtym dawa janjal etmeli, hususan Ramazan aýynda. Şu zatlardan näme musulman dogan Peygamberimiň öwredi şarty men oradaly diýsin. Çekilmenden men oradaly diýsin.